Lewapda gowaça ekişi dowam edýär, mezburi pileçilik batlanýar. Şu günler Türkmenistanyň dürli regionlaryna gowaça ekiş mewsimi dowam edýär hemde ýüpek gurçugyny ýitmek çäreleri badalýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Hojamaz, Kerki hemde Köýtönag etraplaryna gowaça ekişiniň barşy we ýüpek gurçugyny ýitmek bilen bagly mezburi çäreleri barada habar berýär. Hojamaz, Kerki we Köýtönag etraplaryna adamlaryň kärenini we mellek ýerleri ölçelýär we artykmaç ýerler olaryň ellerinden alınıp gowaça ekilýär diýip habarçymyz Lewapdan habar berdi. Onun sözlerine göre bu etraplarda hakimiyetleriň mezburi ýüpek gurçuklaryny ýitmek talaplary güýçlenýän wagty yerli ýaşaýjylar munyň üçin zerur bolan tuğ dagaçlarynyň ýetmezçiliginden şikayet edýärler. Mälim bolan resmi maglumatlara göre Kerki etrawyny bu ýyl döwlet tapşyrygy esasyna 10.400 hektar meýdany gowaça ekip ondan 20.300 tonna paýta hasylyny almak meýilleşdirilýär. Şeýle-de bu ýyl tutuş Türkmenistan boýunça öndürilmeli paýtanyň mösberi öňküsünden artdyrylyp Nowatdaky döwlet plan borçnamasy 1.200.000 tonna çykaryldy. Geçen ýyl ýurt boýunça 550.000 hektar meýdandan 1.050.000 tonnadan gowrak paýta hasylynyň ýygynylyny habar berildi. Lewap welaýatynyň çägini mezburi pileçilik barada Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan bir aý öňden 27 martda da habar beripdiler. Daýhanlar ýetişdirilen 1 kilogram pileňiň döwlet satyn alyş narhynyň 25 manatlygyny, bu bahanyň pile üçin çekilen zähmeti öderden has pesdigini aýdýarlar. Pileňiň Türkmenistanyň döwlet satyn alyş narhy dollaryň resmi alyş çalyş bahasyny 7 dollary, gara bazaryň narhyndan 1 dollar 25 sente barabar bolýar. Online sowda saýtlaryna berilýän bahalardan mälim bolşuna görä daşary ýurtlarda pileňiň 1 kilogramynyň bahasy onun Türkmenistanyň döwletiň käreneçilerden satyn alyş bahasynyň epetli gymmatdyr. Meselem deňeşdirmek üçin aýdylsa Hytaýda öndürilen pileňiň 1 kilogramynyň bahasy 10-30 dollar aralygyna ýetýär. Täze Zelandiýada öndürilen pileňiň 25 sanysy 10 dollar. Vietnamda öndürilen pileňiň 1 sanysy hiline görä 10 we 30 sent aralygyna ýetýär.